Seýidina Seýidil Enbiýai wal Murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlar, näçe jelesede çünki tagaza boldy şu mowzuň hakynda gürrüň bermeli diýip. Gürrüň berildi elhamdülillah. Wahhabiýetiň alamatlary diýip sanalýan zatlar arada şu wada çenli belli bolup gelşi Şu forum belli bolup durka şu aýdylýan zatlar wahhabiýetiň alamaty däl. Belki şu Hanefi mezhep kulli ehli sünnet wal jemaat hemmesiniň agydasyna ters zat. Ýagny eger şu arada şu günki gün biziň aramyzdaky aýdylýan zatlary biz wahhabiýetiň alamaty diýip kabul etjek bolsak, onda musulman dogan hemme ehli sünnet wal jemaatdan has-da içinde Hanefi mezhepden el üzmeli bolýar. Küllen el çekmeli bolýar şu kitaplardan. Çünki kitapdaky gelen zat bu aýdylan zatlary täýit etmeýär. Ýüzden 95 bäşsi Ähli sünnet wel jemaata ters zat. Hanefi mezhebe ters zat. Muwafyk däl, muhalyf, set derset muhalyf. Ýorup boljak gürrüň däl. Bu jelesede inşallah taala bir möhüm mowzu hakynda inşallah men gürrüň bereýin. Bir adam şu kefi düşünse, Inşallah Taala hemme muşkiller hal bolar. Galat fikirleri ki arada bar inşallah Taala aýrylar. Gürrüň imanyň gürrüňi. Iman diýip näme diýerler? Imanyň tagazasy näme? Imanyň islegi näme? Iman bir kelemäň üstünde oýnaýar. La ilahe illallah. La ýok, ilahe ilah ýok, illallah, Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýdigi. Elah diýdigi näme indi? Elah diýdigi laýyga ybadat diýdigi. Ýagny Allahdan başga laýyga ybadat ýok diýdigi. Elah diýdigi Allahdan başga laýyga etaat ýok diýdigi. Elah diýdigi Allahdan başga laýyga muhabbet ýok diýdigi. Laýyga muhabbet we laýyga etaatyň gürrüňi heniz dursun. Ol bir nihaýat bir kemaly iman ynsanda tapylýar. Ta ol derejelere barsyn. Muwahhid ço ber paýrizi zereş, Muwahhid ço ber paýrizi zereş, Ço şemşiri hindi nehi ber sereş, Umydu heraseş ne başed ze kes, Berines bunýadu towhidu bes. Esli towhid şi, hiç kimden gorkmasyzlyk, bir Alladan gorkmaklyk. Hiç kim aýdanyna görä bolmasyzlyk, bir Alla görä bolmaklyk. Hiç kim muhabbetini ýürekde jaýlaşdyrmasyzlyk, meger bir Allaň muhabbetini jaýlaşdyrmaklyk. Zenan, oglan-uşak, oba, dost, ýar, her kim, her kim näme diýer, aýtýany Allaň aýdanyna görä bolsa, pes Lä ilähe illallah diýenine etaat etmeli. Emma zenan, ene, ata, oglan-uşak, oba, gara il, hemme kiş aýtýan kepi ile, Allaň aýdanyna görä bolmasa, Biz şo tada hemmesiniň aýdanyny aýak aşak oklamaly, Allaň aýdanyna görä bolmaly. Halykyň aýdanyna görä bolmaly, halkyň aýdanyna görä bolmaly däl. Diniň aýdanyna görä bolmaly, iliň aýdanyna görä bolmaly däl. Bir Allaň aýdanyna görä bolmaly. Bu gürrüň heniz dursun ki, ondan bärde bir edafa bir musulmançylygyň bir äwwelki mertebesinde musulmançylyk eger şi La ilahe illallah Allahdan başga laýyk ybadat ýoklukda Eger Hudaý nekerde bilimsizlik ýüzünden-de hatda şu musulman şuň hakynda ýalňyşsa, şol adamyň imany çyndan bir hatara düşýär. Lä ýok, elahe elah ýok, illallah, Allahdan başga. Allahdan başga laýyga ybadat ýok. Her musulmandan barda sora, Allahdan başgany ybadat edip bolarmy? Ýok, bolmar. Gelip beren çopandan-da sora, Hudaýdan başgany ybadat edip bolarmy? Ýok, bolmar diýýär. Eger çen diýke musulman dogan, biziň aramyzda ýalňyşyp, bilmäni, ylymsyzlyk ýüzünden bir toparyň salýan şübheleri derekli, bir syry jahalatlar derekli Allahdan gaýry ybadat edilýär. Agyr kepşededen. Biz musulman La ilahe illallah diýipdir. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Heý musulman Allahdan gaýryny ybadat etjekmi? Hergiz etmez. Emma ýalňyşlyk ýüzünden biziň aramyzda Allahdan gaýry ybadat bolýar. Näre kemşiň öňünde gürrüň edeýli ki Ne forum bolýar, näcile bolýar biz Hudaýdan indi ybadat edeýli nauzubilla. La ilahe illallah käwagtlar bolýar biziň aramyzda. La ilahe illallahny Allahdan başga Allah ýok mana etýär. Nahwi taýdan istisna min jinsil mustasna min özi batyl zat. Näme diýdiň bolýara? Onda la Allahu illallah bolardy-da. La ilahe illallah, la laý nefil jins, ilahe şoň ismi. Bu aslyn jur gelen akşy tertip ýani. La Allahu la illa Allahdan başga Allah ýok mana etmeklik la ilahe illallany aňyr baş bir ulakan bir galat fikri işi. Güýä ki şu form düşündirjek bolýar ki müşrikana Mekke Allah ynanmaýarmyka diýip. Ýok, olar hem Allah ynanýarlar. Geçen jeleselerde men şuny aýtdym. Botperestligiň maksadyny aýtdym ki olar Allah ynanyp ara botlary öz aralarynda wasyta etýärlemişdik. Mesihiler Allah ynanyp şu Isa Allaň ogullydyle. Ýehudiler Allah ynanyp şu Ozeýr Allaň ogullydyle. Alla ynanýarlar ki şu Allaň ogul diýerler. Alla ynanýarlar ki Isa Allaň ogul diýerler. Alla ynanmasa näme bolsun soň nauzbillah ogul diýmedi. Eger sen diýki Allah Taala oguldan, gyzdan, zenandan hem zatdan pak. Müşrikany Mekgede näme diýdiler? Ve yekulune haula aýtdy botperestler şu botla bar şu botla. Şuň hakykatyny men aýtdym awal ýagşy adamlar müşrikçileň müjessemelerini suratlaryny çekip bimururi zaman bular soram ybadat edilipdiler. Ybadatda maksat nämişdik Allany tanyman eden zady ýok olaň. Allaň towhidinde ýalňyşypdyrlar. La ilahe illallany dogry düşünmäpdirler. Alladan başga laýygy ybadat ýok diýileni düşünmäpdirler. Alladan gaýry ybadat etýärlemişdik botlara sygynarlamişdik. We näme derlemişdik? We ýekulune haula, aýtdy botperestler şu botla, şu kim şula? Allahmy şula? Ýok. Haula şufa'auna indallah. Allaň ýanynda biziň şefaatçymyz diýerlemişdik. Pes ibadat diýerleri Allanyň haky. La ilahe illallah. Alladan başga laýygy ibadat ýok haýgatynda. Ýöne gürrüň şunudyr musulman doganlarym. Bu her musulmanyň agydasy. Ýaňda bir agyr kep aýtdym. Biz bilimsizlik ýüzünden bilmäni ýalňyşyp, şübhä galyp, galat pikire düşüp, Alladan gaýryn ybadat etýäs, habarymyz ýok ýöne özümiz. Ybadat diýerler näçe gysym bolýar? Gürrüň şuň üstüne. Şu taýda biz ýalňyşýas. Biz pikir edýäs fakat namaz ybadatmyka diýýäs. Ýok, beýle däl. Fakat ruku ybadatmyka diýýäs. Ýok, beýle däl. Ybadat näçe form? Üç gysym ybadat bar. We her iki rekat namazda teşehhütde biz şuny ygrar etýäris. Näme diýýäris? Ettehiýatu lillahi we salawatu we taýyibat. Näme diýdigi? Tamam ybadat haý gowly, dilden bolýan ybadatlar. We salawat, tamam ybadat haý jesmi, jisimden bolýan ybadatlar. We taýyibat, tamam ybadat haý mali, maldan bolýan ybadatlar. Kim üçin şular? Allah üçin. Pes näçe form ybadat bar? Üç now ybadat bar. Muny kim aýtýar? Sahibi Bahrur Raýyk Kitabus Salatda ýaňky we Kiraati Teşehhudi Ibn Mesud radiyallahu anhuda Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibatyň tefsirinde aýtýar ki, Summa fi tefsir el-Fatiha aqwalun kethiratun ahsanuha enne ettehiyyat el-ibadatul kawliýe we salawat el-ibadatul bedeniýe we tayyibat el-ibadatul maliýe şil üç now ybadat şu diýýär. Ibadaty kawli ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek ybadatçy. We salawat ibadaty jesmi, ruku, sejde, Mekgä tawaf etmeklik ybadatçy. We tayyibat ibadaty mali, nezr etmeklik, sadaka bermeklik, Falanyň ýoluna diýip, ybadatçy. Üç nöw ybadat bar. Her iki rekat nefil namaz bolsun, parz namaz bolsun, biz ygrar etýäs. Ettehiýýatu lillahi. Tamam ybadat-aý gowly, dilden bolýan ybadatlar, maldan bolýan ybadatlar, ha, jisimden bolýan ybadatlar, şuň hemmesi Allahyňky diýip aýtýas. Allahdan gaýry laýyk ybadat ýok. Fe jemi'ul ibadat, peşe ybadatlaryň hemmesi lillahi taala, Allah Taala üçin. La yestahqihu la yestahiquhu gaýruh. Ol Allahdan gaýry hiç kim şeýle bir ybadata laýyk däl. Üç nöw ybadatda fakat Hudaýyň haky. Ve la yutaqarrabu bi şey'in minhu ila ma siwahu. Allahdan gaýry hiç kime şu üç nöw ybadat bilen Allahdan gaýry hiç kim ýakynlanmaýar. Belki şu üç nöw ybadat bilen fakat fakat bir Allah ýakynlanmaýar. Goşamça taýda musulman doganlar, şu bir ýalňyşlyk biz. Ruku, sejde bir Hudaýa etýäs, tawaf-da bir Käbäk bolmaly. Ondan gaýryk dogry däl. Ybadat, şu ruku, başga biriniň öňünde ruku etmeklik ybadat, başga biriniň öňünde sejde etmeklik şoň ybadaty. We muny biz hiç kime Alladan gaýryk etmeýäs hakykatynda. Emma ýalňyşlyk ýüzünden biz gabryň daşyna aýlanmagymyz bar. Musulman doganlarym şu bir ybadatçy, şuny biz bilmän Alladan gaýryk etýäs. Şu bir ulakam bir ýalňyş kepjeýän. Ýalňyş iş hakykatynda biz şundan toba etmeli. Gabrystana zyýarata gitjekmi? Hiç irat ýok. Duşenbe gün, penşenbe gün mustahap. Galan günler hem gideniňde bir irat ýok. Baryp oturmaly ýer, fikr etmeli ýer, oýlanyşmaly ýer, otada baryp nahar pişirmeli ýer däl. Her kim gabrystana baryp taam iýse, ulamalar oň ýüregi öler diýipdir. Sen gabry kyýamaty ýada salmaly ýerde baryp gülüp jak-jaklap nuşaba pepsi içip-de bir-biriňe akgajan-da wakgajan bolup gaýtsaň, ýüregiň ölermi ýa ölmermi şeýde? Her zadyň öz bir jaýy bar. Baryp ýasda gülseň näjre bolar şu günki. Toýda baryp aglasaň näjre bolar. Gabrystana baryp gülüp gaýtsaň näjre bolar. O taýda baryp pikir etmeli ýer, oýlanmaly ýer. Magtymguly bar, otursa, otur-da, gurustanda pikir eýle. Magtymguly bar, gurustanda otur-da pikir eýle. Gör, men-menliler ýatyr gum bolup. How, ýatan adamlary görýäň, hemmesi men-ne-men. Akja öýüň içinde, akja egin-baş bilen, akja maşyn bilen, akja kesebe bilen. Hemme ak zatlar äpberip, gara çukura girdiler. Biz-de barjag-ow bir gün şeýle diýip oýlanmaly ýer. Ondan soňra, ştada käwagtlar bir ýalňyşlyk bolýar. Ruku sejde ki biz Hudaýdan gaýryk edemzok, emma gaýryky mezheplerden biz müteessir bolup salam beremizde şeýle gerşine eňmekleri bar. Salam aleýkum. Çakerem, nöwkerem, ýok musulman dogan. Başy bir Hudaýyň öňünde eňmeklik dogry. Salam berende başyňy galdyr göňe. Esselamu aleýkum diý. Şu başy Hudaý Taala baş beripdir bize. Ýedi gat asman, ýedi gat ýeri biziň ygtyýarymyzda goýupdyr ki biz başy Hudaýdan gaýryk eňmäýli. Bir Hudaýa eňeýli. Başyňa eňseň ybadat bolýar, ybadat bolanok, emma ulamalar şuny mekruh diýipdirler. Mowlana Omar Serbazi rahmetullahi aleýh Şemşiri Borranda aýtýar şuny. Dogry däl şu zat. Salam berjek bolsaň başyňy galdyr göňe. Elbetde käwagtlar bolýar, ulamalaň elinden awşamaklyk bir gürrüň bar. Elinden awşamaklyk, elini awşajak bolup başyňy aşak edeniň onda bir zyýan geljekkä. Aslynda oň-da elini tutup eliň göňe galdyrmaly. Elinden awşamaklyk bir farz ýa bir falan zat-da däl. Bolsa bir Hezreti Omar razyýallahu anhunyň mustahap bir sünneti. Hezreti Omar razyýallahu anhudan bir sabyt zat. Sogap zat bir günäkärçilik ýok. Emma her zady öz jaýynda goýmaly. Käwagtlar bolýar biz bir olakollaň mulagatyna baramyzda, ulamalaň mulagatyna baramyzda biz fakat salamlaşýas, salamlaşmaklyk, salam bermeg-ä sünnet. Elleşmeklik mustahap zat. Elinden awşamaklyk näme bolsam şu zady. Bu-da bolsa bir mustahap zat, Hezreti Omar razyýallahu anhdan bir sabyt zat. Elinden awşamaňda görseň marahym bir ýüzi-gözi aw-taw başga bir zat bolan ýaly daş-töweregindäki adamlar. Awşan awşar, awşamadyk awşamar-da. Her zady öz jaýynda goýmaly. Mustahaby mustahap bilmeli, farzy farz bilmeli, sünneti sünnet bilmeli, wajyby wajyp bilmeli. Ondan sonra wat-taýyibat ibadeti mali. Üç nöw ibadet diýdik-de. Et-tahiyyatu lillahi ibadeti kowli. Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek bir Allahdan bolmaly. Was-salawat ibadeti jesmi, ruku, sejde, tawaf fakat Hudaý üçin bolmaly. Käbä tawaf etmeli, ondan gaýry ýere tawaf etmek dogry däl. Wat-taýyibat ibadeti mali. Malyň ibadaty. Malyň ybadaty näme bolýar? Nezr etýärsiň. Sadaka berýärsiň. Şu kim üçin bolmaly? Hudaý üçin bolmaly. Biziň aramyzda nädilýär? Owalky jeleselerde-de men aýtdym. Ine älekem müň tümen sadaka, kimiň ýolunda? Behwetdin Taň ýoluna. Musulman dogan, şu gaty bir ýalňyş. Şu nauzubilla ybadat şu, Allahdan gaýryň ybadaty. Damak çaljak diýip goýun nezr etýär. Men nezr etdim, goýun çaljak. Behwetdin Taň ýoluna, Danşman Taň ýoluna, Resulullanyň ýoluna, musulman doganlar, şu Allahdan gaýryň ybadaty şu, dogry däl şu. Hä, nezr etjekmiň? Nezr etdim ýa Allah saňa, sogaby Behwetdin Taňky, sogaby Danşman Taňky, sogaby Resulullaňky, sogaby ýene biriňki. Nezr bir Hudaýa bolmaly. Allahdan gaýry nezr etmeklik dogry däl. Delil näme muňa? Awala Kurandan geleýli we Inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenhar. Öz Rabbiňe namaz oky we öz Rabbiňden çenli gurbanlyk et. Namazy bir Hudaýdan gaýry okaýasmy? Namazy bir Hudaý okaýarsa, pes eýni şu namaz ýalak gurbanlyk hem, damak çalmaklyk hem bir Hudaý üçin bolmaly. Ibrahim aleyhissalatu vesselam aýtýar: Inne salati Ýaňky Sure Hajda gelýär gümany galybym. Inne salati bişek meniň namazym diýýär Ybraýym aleýhissalam. We nusuki meniň damak çalmaklygym, mal öldürmekligim, we mahýaýa we meniň ýaşaýşym, we memati meniň ölmekligim kim üçin? Lillah, Allah üçin, Rabbel alemin. Ol Allah ki hemme zadyň Rabby. Älemleň Rabby. Külli wujudyň Rabby şol. Pes Ybraýym aleýhissalam aýtýar ki, meniň namazym-da Hudaý üçin, meniň gurbanlyk çalmaklygym, damak çalmaklygym, mal öldürmekligim, bulam kim üçin? Hudaý üçin. Onuň şo taýda musulman doganlar, şu bir ybadatçy, şuny käwagtda biz ýalňyşyp Hudaýdan gaýryk etýäs. Sen özüň aýt, wagtyky biz Hudaýdan gaýryk ybadat etsek, biziň imanymyz näme derejä düşýär? Imanymyz hatara düşýärmi ýa düşmeýärmi? Musulmançylykda ýorulýar, aý biziň ýüregimiz Alla bilen. Ýüreginde musulmanyň Alla bar ahym. Musulman dogan, ýürekde Alla barlygyna gürrüň ýok. Emma şerigat dili biler diýipdir. Şerigat dili bilýär, diliň näme diýýär? Şerigatyň hokmy ýürege bolmaýar, wagty seň lafzyň terk dogry bolmasa, umuman, umumy suratynda şeýle meger bäzden bir istisnalar arada bolýar. Allah Taala umuman Kuranda kanunlaryny aýdanlarynda, aýdanda, hökümlerini aýdanda, tilke hududullah, şu Allah Taalanyň goýan hududlary, kawanynlary, fela ta'taduha, şundan tejawuz etmäň diýýär. Men goýdum şu, men kanunym, tejawuz etmäň diýýär. Ve men yeta'adda hududallah, her kim Allah Taalanyň goýan kanunlaryny döwse, fe ulaika humuz zalimun, pes şolar zalymdyr diýýär hakykatynda. Gawanini rahnemaýy ranendegi wagty keşim döwlet goýupdyr, meni sen ýüregim dogry diýip çarradan gös-gön adam görmeýän ýaly geçip gitseň, näce dogry bolarmyşyn? Döwletiň kanuny ýüregim dogry diýip döwüp bolmaýşy ýalak Allah Tagalaň kanunyny, Allah Tagalaň şerigatyny hergiz ýüregim dogry diýip döwüp bolmaz. Ýene äleken Kuranda bir mysal gelýär. Sure-i Bakarada Allah Tagala bir mysal aýtýar. Dastany öňçä düşünmeli, sebebi nuzuly näme? Wagtyky Pygamber aleyhisselam öz mübarek mejlisinde oty, sahabalar gelerlemişdik Pygamber Hudaň mejlisine. Gelip-de oturarlamişdik. Ehýanan bir wagtda Pygamberiň aýdan kebini düşünmesele, gowy aňlamasala, Ra'ina ýa Resulallah diýerlemişdik. Ýa Resuly Huda bizi raýat et. Biziň ýagdaýymyza seret. Ýamaşadan aýt. Öz maksatlaryny Şuparym pygamber Hudak düşündirerlemişdi. Bu mejlisde, pygamberiň mejlisinde munafyklar, ýahudiler barmyşdy. Kafir ýahudi ýalandan men iman getirdim diýip gelermişdi. Pygamber pygamber bolup, öz döwründäki adamyň ýüreginden habary ýok. Bu zamanda käsi pirler bar, pir tapylypdyr. Ki muritleriniň ýüreginden habary bar diýe. Näporun pir bolmaly? Pygamberden öwet çapdyr nauzubilla. Boljak zatda hemmesi ýalan gürrüň şulaň. Keramat ýüzünden käwagtda birini bildirse bildirer. Oňa müşgil ýok. Meň pirim ýüregimdäkini bilýär diýmeklik Pygamber Huda bilmäpdir. Inälekem Kuran aýtýar şuny. Pygamber Hudaň sahabalary gelýär. Ra'ina ýa Resulullah. O tarapdan ýahudiler gelýär. Ýahudiň dilinde, ibri dilde ra'ina diýdigi, nauzubillah, sen akmak diýip aýtdygy. Bular gelip Pygamber Hudaň mejlisine ra'ina ýa Resulullah, eý Hudaýyň pygamberi nauzubillah, sen Akmak diýip aýtdyk diýýär. Pygamber Huda pygamber, bulaň dilinden habar ýok. Bulaň ýüreginden habar ýok. Bulaň maksadyndan habar ýok. Allah Taala aýat inderdi hemme zatdan habarly. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, la taqulu ra'ina, ra'ina diýip aýtmaň. Näme diýeli onda? Wa qulu unzurna wasma'u. Ýa Resul Huda bize nazar et. Biziň ýagdaýymyza seret diýip, biziň aýtýan kemimize gulak as, ýa Resuly Huda diýip diýýär. Aýt, şeý diýip aýt. Ra'ina bilen wanzurna wasma'u hemmesi bir kepşiň. Emma ştada çoň keşiň elfazy dogry bolmanlygy derekli. Şuň elfazyndan kafirler su-istifada etýänligi sebäpli Allah Tagala şundan nehy edip dur. Welde sahabalaň ýanyna, sahabalaň imany dogry, yhlasy dogry, lafzy dogry, manysy dogry, hiç bir ýüreginde telekeçilik ýok. Emma çoň keşdada kafirlaň lafzyna şebahat tapyp duşa aýdylýan kep Allah Taala nehy etýär. Otam şo taýda musulman doganlar wagtyke bir zadyň zahyry dogry bolmasa, Oň hiç wagtda batyny dogrulap bolmaýar. Inälekem, Hanefi mezhebiň men şuny fykyndan aýdyp bereýin. Ta Hudaý nekerde bir wagt siz diýmäň ki, hä, öz raýyna görä Kuran tefsir etýär diýip nauzubilla. Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleý, Mektube çehel o ýek, Defteri sewwum, Jedid çabynda, 444-lenji sefhe, 41-lenji mektubynda, üçlenji jildinde şeý diýip aýtýar, Be heýwanat ra ke nezr meşaýyh mikunan, ol heýwanlary ke, ol öwlüýalara, ha, şuhadalara, şu forma adamlara nezr etýärler. We ber sere gabr haýyşan refte, şolaryň gabyrlarynyň ýanyna baryp, şol heýwanlary, an heýwanat ra zäbeh minamaýan, şoň baryp damagyny çalýarlar. Der rewaýaty fekiýe in emel ra niz dahile. Şirk sahtan diýýär. Rowaýaty fykhyda Hanefi mezhepde nauzubilla şi näme diýipdir şuňa? Şi diýipdir nauzubilla şirk diýip aýdypdyr diýýär şuňa. Bir ulakan bir günäkärçilikde adamyň imany hatar oklaýar. Inälekem Allama Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleyhde Mejmuatul Fetawa jildi do sefeý 99-da şeý diýýär, Nazr kadam beraý gaýrullah haram est. Allahdan gaýry nezr etmeklik haram. Ha şirini bolsun, şirini getirip berýändirler, Allahdan gaýry nezr etdik diýip. Ýa firini getirýändirler, ýa emirden çüri nezr etmeklik, ýa garypdan çüri nezr etmeklik, hordene çinin nezri haram est diýipdir. Hä, elbetde, heýwany başga bir ýerde öldürse, Allahdan çürimde nezr etse, ony damagyny çalyp-da barahym garyp-gasara sadaka berse, ýa oň sadakasynyň sogabyny oňa-muňa bagyşlasa, emma nezr Allahdan çürim bolsa, hä, munda bir irat ýok, musulman dogan. Inälekem Reddul Muhtar, Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby näme diýýär şuň hakynda? Inälekem Kitabus-Sowm metlebun fin-nezr ellezî ýekau lil-emwat. Şunda şeý diýýär, bir am adam garaçyň eden işini aýtýar, gitýär gabryň başyna, şol ölüp ýatana sygynýar, çagyrýar, dileýär şondan. Osam şoňa diýýär, Eý, falan, sen iki gabryň ýaşynda ýatyr, içinde ýatyrsyň, ýa folany, meň hajatymy bitirseň, meň muşkilimi çözseň, meni maksadyma ýetirseň, meň ýitirenimi tapyp berseň, Men saňa şu porum, şu porum nezr etjek diýýär. Ulamalar sada aýdypdyr, Şuň eden işi batylun we haramun, eden işä batyl, eden nezri-de haram diýýär. O näme diýip? Ony dereklişi diýýär, Ennehu nezrun li mahlukin, şuň eden nezri, şu mahluga nezr etmeklik, Wennezru lil mahluk la yejuzu. Nezr, mahluga nezr etmeklik dogry däl. O näme diýip? Li'ennehu ibadetun. Mahluga nezr etmeklik ybadatçy. Wel ibadatu la tekunu li mahlukin. Ybadat Hudaýdan gaýryk bolmaýar diýýär. Nauzubillah eger şu gabrystanyň başyna baryp damak çalmaly däl, öwülýalara nezr etmeli däl diýmeklik wehhabiýetiň alamaty bolýan bolsa, onda nauzubillah Allama Şami-da wehhabi bolan bolmaly anda nauzubillah. Şu kebi kim kabul etjek ahy? Allama Şami ki Hanefi mezhebiň mu'teber ulamalarynyň biri. Taýly serebi mezhebe Ahnaf. Şu gelip nauzubillah şu kefi aýtmaklyk bilen biz wehhabiýet diýip şoňa at dakmaly bolsak, onda biziň ýagdaýymyz näme bolar? Bize näme diýmeli bolar onda? Onda külli Hanefi mezhebe näme diýmeli bolar nauzubillah? Musulman doganlarym, şu bir ýalňyşlykçy. Osam şo taýdan geleýli. Hem çynanyňky dilimiz bilen bir zat aýtýas. Dilimiz diýýär Lä ilähe illallah, Allahdan başga laýygy ybadat ýok diýip aýtýas, Allahdan gaýryn hiç wagt hiç zaman hiç bir suratynda ybadat etmäýli. Ettehiýýatu lillahi, dil bilen fakat Allahyň ybadaty bolsun. Wessalawat, jisim bilen ruku, sejde, tawaf fakat Allahyň ybadaty bolsun. Wettaýýibat, malyň ybadaty nezr bolsun, sadaka bolsun, Allahdan çürim bereýli. Sogabyny her kime bagyşlajak bolsaň bagyşlamaly. Munda bir hiç bir irat ýok inşallah taala. Indi şu arada birnäçe tane aýaty Kuran bar. Men şuny terjime edip bereýin. Inşallah Taala şu aýaty Kuranyň nuraniýetinde biz şu aýdylýan kefi La ilaha illallany beter bir açyk suratynda düşüneris. Allah Taala 20-nji paraň başynda bir näçe zat soraýar. We näçe zat sorap, yzyndan-da bir sorag etýär. Soraga jogap bermelisi men sen. Aýat okyp bereýin Allah Taala näme diýýär? Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ammen halakas semawati wal ard. Allah Taala aýtýar men soraýan, asmanlary ýeri kim ýaratdy? We enzele lekum mines semai maa. Size asmandan kim suw inderdi? Feanbetna bihi hadaika zate behje. Şol suw sebäpli awadan-awadan serser bagy-bäççeler, bag-bakjalar size gögerdi. Mä kâne lekum en tunbitu şejeraha. Siz başarmaýarsyňyz şol bag-bakjalaň, bag-bakjalaryny gögertmeklik siziň eliňizden gelmeýär. Hä, siziň eliňizden ekmek gelýär diýýär Allah Taala. E ilahum ma'allah. Aýa Allah bilen barabar ilahi barmy? Näme diýdi gözle? Allah Taala näçe zat sorady. Asmany ýaradan kim? Hemmejegimiz Allah ýaratdy diýip aýtýar. Ýeri ýaradan kim? Allah diýip aýtýar. Depeden suw inderýän kim? Allah diýip aýtýar. Ýerden bag-bakjany gögertýän kim? Allah diýip aýtýar. Soram soraýar. A ilahum ma'allah? Şu Hudaýyň sypaty şular. Şu Hudaýlyň sypaty, asmany ýaratmak, ýeri ýaratmak, ýagyn ibermek, ýeri gögertmeklik Hudaýyň sypaty. Pes eger biz Hudaýdan başga bir zata, bir kişä, adam bolsun, her kim bolsun, pygamber bolsun, şu sypatlary şoňa bersek, pes nauzbillah Hudaýdan başga ilah bar diýdigiň bolýar. Halinki biz beýle bir zat aýtmaýas. Hemmejigimiz etiradymyz şi, asmany ýaradan şol, ýeri ýaradan şol, ýagyny inderýän şol, bag-bakjany gögertýän şol, şondan başga hiç kim şuny etmeýär diýip aýtýas. Ýene Allah Taala soraýar, Amman ja'alal arda karara, şu ýeri mähelle zindegi kim etdi? We ja'ala hilalaha anhara, şu ýeriň arasynda akar suwlary kim goýdy? Etrek bir ýerden, Gürgen bir ýerden, Jeýhun bir ýerden, Kazerun bir ýerden, Dejle bir ýerden, Forat bir ýerden akar suwlar, akar suwlar akyp dur. Kim goýdy şuny diýýär. We ja'ala beýnel bahreýni hajiza, iki derýaň arasynda perde kim goýdy? Derýa bar, bir gapdaly süýji, bir gapdaly ajy. Allaň emrine gatyşmaýar diýýär bir-birine. Soraýar Allah Tagala yzyndan. Ä ilahum ma'allah? Aýa Allah bilen bile elahi barmy? Ýagny özi, şu ýeri ýaradan-a men diýýär Allah Tagala. Ýeriň arasynda akar suwlar goýan-da men diýýär Allah Tagala. Iki derýaň arasynda perde goýan-da men diýip aýtýar. Soňram soraýar, Hudaý bilen bile ilahi barmy? Biz näme diýýäs? Ýok, bir Allah şulary etýär diýip aýtýas. Allah ýeri ýaradan, Allah şu akar suwlary goýan, Allah Taala iki derýaň arasynda perde goýan. Şondan başga hiç kim şuny edenak. Eger ýetýär diýip aýtsak, näme diýdigimiz bolýar bilýäňmi? Onda nauzubilla, Allahdan gaýry ilah bar diýdigim bolýar. La ilaha illallah bolmaýar. Hudaýdan başga birine hudaýlyk sypaty berseň, Hudaýdan gaýryny ilah tutmak bolýar. Ýene Allah Taala soraýar. Emmey ýebdeul halka summe ýuidu, Zendigini, afarinişi, durmuşy, ýokdan kim başlaýar? Dänäni ýere oklaýarsyň, şony dänäni tün-tün ýaryp, şony ýamaşjadan şyparyp ösdürip-de barak hem ony ulaldyp-da ýamaşjadan hoşa bekletmeklik, şu kimiň işi diýýär. Summe ýuidu, ony ýamaşjadan ýene öwrüp öňki derejesine getirmeklik. Ol däneden başlady, ösdi bag-bakja boldy, ýamaşjadan öwrüp däne bolup gelmeklik, şu kimiň işi? We men ýerzukukum mine's-semai wal-ard Asmandan ýerden size ryzk kim berýär? Kim berýär? Allah berýär. E ilahum ma'allah? Aý Allah bilen bile ilahi barmy? Näme diýdigi? Ýagny eger biz şu sypatlary, ýagny şu asman ýerden ýerden ryzk berilmeklik sypaty Hudaýdan gaýryk bersek, Allahdan-da gaýry ryzk berýän bar diýip aýtsak, nauzubillah, onda näme diýdigiň bolýar? Heke, hä, Allahdan başga ilah bar diýdigiň bolýar. Halinki biz bikep aýtmaýas. Biz aýtýas, bir Allah razyk. Biz aýtýas, şol dänäni bir Allah direltýär, bir Allah ösdürýär, şoň elinde başga hiç kimiň elinde zat ýok diýip aýtýas dämi? Hä, şu suratynda doganlam. Ondan soňra ýene Allah Tagala soraýar, Emme ýehdikum fi zulumatil berri wal bahr? Gijäň garaňkylygynda, çölüň garaňkylygynda, derýaň garaňkylygynda sizi hedaýat edip ýol kökezýän kim? O taýdan demirgazykda, gotby şymalda demirgazygyň ýyldyzyny goýupdyr. Garaňkyň içinde şol demirgazyk bilen ýol tapýarsyňyz. Şuny etýän kim diýýär Allah Tagala. Ýol kökezýän size aýyň üsti bilen, başga ýyldyzlaryň üsti bilen kim ýol kökezýär size? Wa men yursilur riyaha buşran beýne ýedeý rahmeti. Ýagyn ýagmaka ýagynyň öňünden buşluk edip ýel iberýän kim diýýär Allah Tagala. Soram soraýar, A ilahum ma'allah? Aýa Allah bilen bile ilahi barmy? Aýa Hudaýda Allahdan başga şu sypatly zat barmy? Hudaýdan başga şuny üçin edibiljek barmy? Hemmejigimiz etigadymyz şu ýok. Bir Hudaýyň işi diýýäs şuny. Indi şu arada bir agyr sorag bar doganlarym. We dışarda Allah Taala asmany ýaradan kim diýip sorady, ýeri ýaradan kim diýdi, depeden suw inderýän kim diýdi, bag-bakjany döretýän kim diýdi, ýeri size mähelle zendegi eden kim diýdi, Ýeriň arasynda akar suwlar goýan kim diýdi? Ýa iki derýaň arasynda perde goýan kim diýdi? Garaňkylyklarda, çöllüň garaňkylygynda, derýaň garaňkylygynda ýola salýan, hedaýat etýän kim diýdi? Ýagyndan öwünçä ýel iberýän kim diýdi? Ýokdan bar etýän kim diýdi? Asmandan, ýerden ryzkdan kim berýän, ryzk berýän kim diýdi? Biziň hemmejegimiz etigadymyz şi, şu bir Allaň elinde, Alladan başga hiç kimiň elinde zat ýok. Etigadymyz şeýle dälmiş. Şu arada bir sorag bar ýöne. Şunda biz ýalňyşýas. Şu taýda biz aýagymyz sürüşýär. Näme diýýär şu taýda bolsa? Emmen yujibul muztarra iza daa. Allah Taala aýtýar, men soraýan perişana, narahat adama, narahat bolup näme etjegini bilmän doga etýän adamyň jogabyny kim berýär? Jogabyny kim berýär diýýär. We ýekşifus-su kynçylygy kim çözýär? We ýej'alukum hulefâ'al ard sizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyran kim? Hä, ştada Hudaý Tagala şuda sorag-da. Ýaňky soraglaryň hemmesinde bir Allah diýip aýtdyk. Eger sen diýke perişdeler ýagynyň gelip ýere inmekliginiň hakynda sebäp hiç wagtda perişdä nisbet bermedik. Hiç bir zady Israfil aleyhissalatu vesselam Allah Tagala şony ryzkyň mes'uly edipdir. Onda-da biz ryzky Israfil aleyhissalamyň elinde diýip aýtmadyk. Çünki ol duran mämur, Allaň ber diýenine berýär. Ýa Israfilden biz ryzk dilemeýäs, ýa Ezrailden biz ölüm dilemeýäs, ýa perişdelerden biz ýagyn dilemeýäs. Şularyň hemmesinde şo bir Allaň elinde, Alladan başga hiç kimiň elinde zat ýok diýip aýtýas. Emma musulman dogan biz ştada ýalňyşýas. Nämede ýalňyşýas? Emmen ýujibul muttarra iza daa. Perişan, narahat adam doga etýär, ýalbarýar, sygynýar. Kim şuňa jogap berýär diýýär Hudaý Tagala. Şuň sesini eşidip, şoň dadyny ýetişip, şoň kynçylygyny çözýän kim diýýär. Soraýar, A ilahum ma'allah? Allah bilen bile ilahi barmy? Hä, biz ýalňyşýas sada. Hawa, Behawetdin-de ýetişýär. Halat Nebi-de ýetişýär. Garahun kaka-da ýetişýär. Resuly Hudaý ýetişýär. Mesihine Isa ýetişýär diýýär. Ýehudile Ozeýr ýetişýär diýýär. Musulman dogan, şu ýalňyş şy. Lä ilähe illallah diýdigi, Allahdan başga ilah ýok diýdigi. Emma şu hudaýlyk sypaty her ýerde her kimiň sady sesini eşidip, perişan narahata jogap berip, şoň kynçylygy çözýän bir Allah. Biz dilimiz bilen Lä ilähe illallah diýip aýtýas. Emma etýän işimiz Hudaýdan gaýryk şu sypaty berýäs. Allahdan gaýryk öz şu muşkulaty çözýäne ýandyrýas. Şolara biz sygynýas. Doganlam şi dil bir zat diýýä, ýürekde başga bir zat bar. Dil diýip dur, la ilahe illallah, Allahdan başga ma'bud ýok, laýyk ybadat ýok, ilah ýok diýip aýtdygyň. Emma nauzubillah ştada biz ýalňyşýas. Hudaýdan gaýryny ilah tutdugyň şi. Ne forum boldy? Hudaý Tagalaň başdaky soraglarynda bir Allah, bir Allah, bir Allah diýip durduk. Emma ştada Biz Behawetdini, Halet Nebini, Garahun kakany ýene birini. Hudaýyň şi Hudaýlyk sypatynda biz näme etýäs? Nauzubilla. Gelip barahym Hudaý bilen şuny deňeltýäs. Musulman doganlam, şy bir aňyr baş bir aňyr baş bir galat pikir şi. Inälekem iman diýenler näme boldy? Dil bir zat diýä, dil aýtmaly, ýürek şoňa ynanmaly. Dilimiz diýip dur la ilaha illallah. Musulman dogan ýürekde emma şy ýok. Şu iman dogry iman däl. Şu imanda kemçilik bar. Ertir kyýamat güni aýtmat diýip aýtmaň. Men bilýän şu kep agyr kep. Emma agyr hem bolsa men şuny aýtdym. We şuny Kuran aýtýar şeý diýip. Biz ýalňyşmaly. Hudaýa sygynjak bolsaň bir Hudaýa sygynmaly. Ara salmaly bir zady. Behawetdini Halet Nebini ýene birini bular ara salynýar. Ara salynmakda at tutulmaýar. Iki Aşgasyň adyny tutsaň bolýar. Bir-ä enbiýalaň adyny tutsaň bolýar, bir-de sahabalaň adyny tutsaň bolýar. Ondan galan adamlaň adyny tutmaklyk dogry däl. Şon o näme diýip, olaň hakynda aýat, hadys inen zady ýok bize, bular jenneti diýip, ýagyn ýok muň hakynda. Munda men özümden aýdamak, El-mu'temed fil-mu'teked. Allama Turpoşçy rahmetullahi aleý, 700 ýyl mundan owal ýazylan kitap, wehhabiýetiň ysy ýok wagtynda ýazylan kitap. Şonda aýdypdyr şo, ki, şi, doga edeňde, zat edeňde, etigadyň şi bolmaly diýipdir, hawa, ki, Kuranda ady tutulmadyk adamla, ýa sahabalaň, Resuly Hudaň hadysynda ady tutulmadyk adamlaň hakynda hiç wagtda jenneti diýip etigad etmek dogry däl. Mutlak ýa Allah, öwlüýalaň hormatyna, ulamalaň hormatyna, şuhadalaň hormatyna diýip barahym dilemeklik dogry. Otam şo taýda musulman doganlarym, şuň hakynda biz ýalňyşmaýly. Ýöne bir gürrüň bar. Käwagtda biri diýýärmisin, hä özi tefsir etdi. Ýok. Tefsiri Ezizi, Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aleýhiň tefsirini okyp bereýin. Sure-i Bakara, aýe 59 şeý diýýär we de Ve ewliýara berabere rutbeýi enbiýa we murselin gerdanet. Ewliýalar pygamberleriň derejesine etse bir ýalňyşlyk. Ve enbiýa we murselin ra lewazime uluhiýet. Hä, pygamberlere, geçen we enbiýalara, olara Elahlyň sypatyny, Elahyň lazymlygyny, ez ilmi geýb we şenideni ferýady her kes, der her ja we gudret ber jemi makdurat sabit kunet diýýär. Ýagny Hudaýdan gaýry şi geýbden habary bolmaklyk we şenideni ferýady her kes der her ja, her kimiň sesini her ýerde eşidýär diýip aýtmaklyk şi Hudaýdan gaýryny elah tutmaklyk nauzubilla. Allah Taala biziň hemmejigimize towfyk amal bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.